Salam qadırdan iyilleşler ve mehrivan iman haqqı doğanlam. Doğruluk yolu gepleşimide hoş geldiniz. Durmuşunuzda dıyınçlığı, şaatlığı ve bağıtlılığı küyseyersiniz mi? Buların mıdama durmuşunuzda bolmağını isteyersiniz mi? Buların barına ev olmak için elbette biz durmuşumuzun, canımızın yaradıcısı ve esi olan Hudaya gelip onun hakikat sözlerinden yaşamağı öğrenmeliriz. Çünkü Hudaydan başka hiç kim ve hiç zat bize buları öğredip ve berip bilmez. Hudayın her bir insan için isleği hem onların çın Hudayın isleyen bağıtlı durmuşuna ev olmağıdır. Emma qıynansak da bizim bağıtlı yaşamağımıda ve dıyınçlığımıda päsgel veriyen häsiyetler ve günahlar var. Olar bizim şahatlığımızı ve parahatlığımızı bizden oğurlaya. Günahların esasına bir in ervet günah var. Bu hem tekebbirliktir. Şeytan tekebbirliğin atasıdır. Bu elhenç, Hudaya karşı olan günah ondan, yani şeytandan göz başına alanlar. Bilşiniz ýaly Adam ata we Howene şeytanın aldağına ağırlanıp bu güne başurdy ve neticede tekebbirlik häsiyetini aldılar. Ve nesilleri olan bizim her birimize hem bu tekebbirlik häsiyeti geçýändir. Tekebbirlik bu menmenliktir. Yani Hudaya degişli olan kalbymyzdaky tagtda özümizi goýmagymyz. Öz bəxbidimiz, öz islegimiz, öz maqsadımız, öz şöhratımız ilkinci orunda durmağıdır. Neticede biz tekebbirligimize gulluk edýäris. Biz insanlar öz tekebbirligimizi gow görýäris. Emma Hudaý tekebbirligi ýigrenýändir. Süleymanyň tymsalyna şeýle diýilýär. Rebden gorkmak yamanlygy ýigrenmekdir. Men tekebbirligi hem ulumsulugy, yamanlyk ýoluny, yalançy dili ýigrenýärin. Ähli tekebbir Rebbe ýigrencidir. Hatyrjam bol, olar jezasyz galmaz. Tekebbirlikden çykýan häsiýetler menmenlik, övünjeňlik, şöhrat parazlyk, sabırsyzlyk, gahar gazap, öýke kine, bağışlamazlyk, iýgenjeňlik, ýigrenmek, göriplik we muňa meňzeş günälerdir. Ýagny bu günälerin esasyna hem tekebbirlik, menmenlik ýatanlar. Eger Hudaý tekebbirligi ýigrenýän bolsa we tekebbire garşy bolsa, onu Hudaýyň halayan we söýýän häsiýeti we bizim her birimizde isleýän häsiýeti pes göwnlükdir. Eger tekebbirlik şeytanın esasy häsiýeti bolsa, onda pes göwnlük İsa Mesih Rabbimizin esasy häsiýetlerinden biridir. Bu sebäpden her bir imanlynyň durmuşuna Hudaýyň emele getirmek isleýän häsiýeti pes göwnlükdir. Çünkü pes göwnlükde biz Hudaýyň dynçlygyna, şatlygyna we ruhy bereketlerine eýe bolup bileris. Ve dine pes göwnlük arkaly biz Hudaýy şöhratlandyryp bileris. Hudaýa ýakynlaşyp bileris. Tekebbirlik bizi Hudaýdan uzaklaşdyrýar. Pes göwnlülük bolsa bizi Hudaýa ýakynlaşdyrýar. Bu sebäpden Hudaý durmuşymyzdaky her bir ýagdaýy we her bir insany bizden tekebbirligi aýryp pes göwnlük jülgesinden bizi geçirmek üçin ulanýanlar. Beýik hoşhabarçy we wagdyçy Charles Spurgeon şeýle diýipdi. Her bir Mesihe bolan imanly adam pes göwnlü bolmak bilen ýa-da pes göwnlü edilmegiň arasyna saýlaw öňünde duranlar. Ýagny bizim her birimiz pes göwnlügi özümiz isläp saýlap bilýäs we pes göwnlü bolarys. Ýa-da Hudaý bizi pes göwnlüge dürli ýollar bilen hem alyp getirer.
ýagny dürli ýagdaýlar netijesinde, ýagny insanlara ulanmak netijesinde hem biziň durmuşymyzda pesgönlügi emele getirer. Eger Hudaýyň söýgüsine, dynçlygyna, merhemetine galmak islesek, onu her gün kalbymyzdan tekebbirligi aýryp, Hudaýa boyun bolmak arkaly pesgönlügi geýinmeliriz. Pesgönlük, yumşaklyk öz-özünden bizde emele gelmeýär. Çünkü bu häsiýet günäli tebigatymyzyň edil garşysydyr. Muny biz Rabbiň mukaddes ruhunyň kalbymyzda ýaşap hereket etmegine ýol bermemiz we onuň öwredenlerini berja edip ýaşamamyz arkaly bu pesgönlük häsiýetine ýetip biler. Elbetde dünýäniň ýörelgeleri we medeniýetleri pesgönlügi kabul etmeýärler. Muny bir ejizlik ýa-da izi galaklyk diýip görýärler. Ýöne biziň her birimiz üçin pesgönlügi öwrenip biljek we eýermeli bolan beýik göreldämiz elbetde Rabbimiz İsa Mesihiň özüdir. Mesihiň häsiýetinden öwrenmegimizi aýdyp Resul Paulus Filiplere hatyň 2-nji babyna şeýle diýär. Öz şahsy isleňizden ýa-da şöhrat parazlykdan hereket etmeň. Tersine başgalary özüňizden üstün saýyp pesbäl bolun. Herkes diňe öz bähbidini däl, eýsem başgalaryň bähbidini hem arasyn. İsa Mesihiň garaýşlary sizde hem bolsun. İsa Mesih Hudaýyň tebigatyna eýe bolsa da, onu özüne derece saýmady. Ondan mäkäm ýapyşmady. Gaýtam, bir gul kimin bolup, insan keşbine bu dünýä iýinni. Ol özüni asla hiç etdi. Ol insan sıpatyna girip, ölüme, hatta haştaky ölüme de tabin boldy. Özüni peseltdi. İsa Mesihiň göklerdäki baky tagyny wagtlaýynça goýup, yere insan bolup gelmeniň özü beýik, hayran galdyryjy pesgönlügiň misalydyr. İsa Mesihiň yere gelmänke göklerde bar bolan şan şöhratyny, hormatyny, ona edilen päk secdeleri we ajaýyp gudratyny göz öňüne getirjek bolup görüň. İsa Mesih Rab Hudaýyň özüdir. Bütün Allahy tebigaty eýe bolan Rab'de. Şan şöhraty we gudraty bilen älim jahany yaradanyň özüdir. Onuň şan şöhraty biziň pikir edip düşünüp bilmegimizden şeýle beýikdir. Onuň öňünde bizden has gudratly bolan, akylly bolan, görmege iň gowy zatlara okuyuply bolan, san sajaksız mukaddes perişteler hem bakiýetde secde edýärdiler. İsa Mesih bizi Hudaýa getirmek üçin, günälerimiz netijesinde aýralyga duçar bolup, Hudaý bilen bozulan gatnaşygymyzy dikeltmek üçin, bu çäksiz şan şöhratyny, derejesini bir gyra wagtlaýynça goýdy we yer ýüzüne insan bolup geldi. İsa Mesih yer ýüzüne bir beýik padşa, tanymal bir alim ýa-da beýik bir şahsiýet hökmünde hem gelip bilerdi. We şeýle denne hem ol özüni kiçeldeni bolardy. Ýöne insanlar arasynda henizem bir beýik biri saýlardy. Ýöne İsa Mesih bolsa bir gullukçy, hyzmatkar keşbine girdi. We özüni hatta biziň ýerimizde janyny şeýle bir masaraçylykly ölüme vermek arkaly hem özüni kiçeltdi. İsa Mesih bularyň baryny öz bähbidini gözlemek üçin etmedi. Tersine biziň gutuluşa ýetmemizi we bular arkaly Hudaýyň şöhratlanmagy üçin bularyň baryny etdi. İsa Mesih yer ýüzünde ýaşaýşy bilen insanlary we şähertleri pesgönlükde söýdi we olar üçin bir hyzmatkar ýaly hyzmat etdi. Munyň beýik bir misalyny İsa Mesih nahar başynda oturan 12 şägirdiniň kirli we porsa aýaklaryny ýuwup arassalamagyna biz görýäris. İsa'nın resulları öz aýaklaryny hem ýuwman bir hyzmatkaryň suw getirip, olaryň aýaklaryny ýuwmagyna ýardam etmegine garaşypdylar. Haçanda hyzmatkaryň hem ýokdugyny görenlerine
hiç biri bu hyzmatkäriň gullugyny edesi gelmänni. Her haýsy öz ýanyndan men bu pes dereceli işi, ýagny hyzmatkäriň işini etmerin. Men has beýik zatlara münasip, ýa-da meniň wezipem beýik. Men bir resul, men bir wagysçy, men ýolbaşçy, men o ýa-da bu diýip bahan edenlerler. Emma bularyň şeýle ýagdaýynda İsa Mesih yerinden turup bir legene suw guýup olaryň aýaklaryny ýuwmaga başlapdy. Ve her birimiziň öwrenmeli bolan häsiýetimizi bize görelle edip iş ýüzünde bize görkezdi. Olaryň aýaklaryny ýuwup bolanyndan soň İsa Mesih donuny giydi de ol ýene saçak başynda oturdy ve olara şeýle diýdi: "Size näme edenime düşünýärsiňizmi? Siz maňa mugallim we Reb diýip dogry edýärsiňiz. Sebäbi men şolduryn. Men Reb we mugallim bolup siziň aýaňyzy ýuwan bolsam, onda siz de biri-biriňiziň aýaňyzy ýuwmalysyňyz. Çünki siz de meniň size edişim ýaly edersiňiz diýip men size görelle görkezdim. Hakykatdan men size dogrusyny aýdýaryn. Kul agasyndan uly däldir. İýberlenne onu iýberenden uly däldir. Bu zatlary bilýändiňize göre olary berja etseňiz batly bolarsyňyz. İsa Mesih beýik Rebbiň özü bolubam, şeýle pesgöwnü bolup hyzmat edip bize görelle görkeden bolsa, hiç bir zadyň özümizden bolmadyk. Bir toprak tozdan olan biz insan ulumsuluk edip ýaşasak dogry bolarmy? Tekebbirlik, ulumsuluk edip öz bähbidimizi gözläp biz batly bolup bilmeriz. Näçe jan çeksek-de, belki de dünýä gözü bilen üstünlüge, tekebbirligimizden ugur alan mekirlik, aldaw, görüplik ýa-da başga dürli dünýäniň günäli ýollary bilen ýeten bolsak-da, başgalardan belki ozup geçen bolsak-da, ýagny has beýik derece, ad awraýa edris diýip pikir etsek-de, çyn bagtylygy gazanan däldir. Çünki Hudaýyň bize berip biljek çyn bagtylygy diňe Hudaýa boyun bolmakda ve İsa Mesih Rebbimizden pes göwnlügi öwrenip onuň aýdanlaryny berja etsek şonna yetip bileriz. Bu wagtlaryň geçekçi dünýäniň düşünjesine hemmelerden birinji bolsaň, ýa-da nähildir bir aýratyn okyba, attyr derece eýe bolsaň, şan şöhraty gazansaň, sen beýik ýa-da bir uly baha eýe bolan biri hasaplanarsyň. Emma Hudaýyň baky padşalygynda bolsa, pes göwnlüler iň beýik we birinji hasaplanarlar. İsa Mesih Rebbimiz diňe bir şähertleriniň aýagyny ýuwmak ýa-da olaryň beýleki mätäşliklerine hyzmat etmek bilen çäklenmän, biziň baky ýaşamagymyz üçin we günälerimiziň bagyşlanmagy üçin janyny biziň üçin berip, ölmegi arkaly hem özüniň pes göwnlügini görkezdi. İsa Mesih haçda biziň utancymyzy, maskaraçylygymyzy öz üstüne aldy. Biziň üçin eziýet çekdi, maskaralandy, oňa töhmet atyldy. Ol bularyň baryny biziň üçin we Hudaýyň şöhraty üçin etdi. Eger Rebleriň Rebbi, şan şöhratly halaskärimiz şeýle pes göwnlü bolan bolsa, onda biz hem pes göwnlükde ýaşap Hudaýy şöhratlandyralyň. İsa Mesih Rebbimizden başga da mukaddes ýazgylarda pes göwnlügiň misaly bolan şahsiýetlere duş gelýäris. Olaryň käbirlerini bellek geçesim gelýär. Misal üçin mukaddes ýazgylarda öwrenýän, misal üçin beýik peýgamberleriň biri we köp peýgamberleriň atasy hasap edilýän Ibrahim peýgamber köp ýerde pes göwnlüligini başganyň bähbidini gözlemek arkaly görkezipdi. Ýadyňyzda bolsa, ýegeni Lut bilen mal garalary üçin otluk meýdanlaryny saýlamaly bolanna, ýegeni Luta islän ýerini ilki bolup saýlap biljegini aýdyp ruhsat beripdi. Elbetde, Ibrahim ýaşullygyna, ygtyýaryna we bütün maşgalanyň ýolbaşçysydygyna
seresen Ibrahim'in özü ilki bilen islen yerini saylamağa münasipdi. Emma Ibrahim bulara seretmedi. Özünü peskövünü tuttu ve yegeninin aladasını edipdi. Başka bir misal, beyik peygamberlerin biri Musa peygamberdir. Musa dünya gözü bilen seredenne hem gatı köp üstünlüklere ve uqiyiplara ev olan biridi. Yani Musa çağalığına hem şol dövürdäki en güýçli ve şöhratly Müsir şahynyň köşkünne bir şahzada bolup ulalypdy. Oňa şol döwrüň en güýçli bilimlerini, söweşmek we döwleti dolandyrmak usullaryny öwredipdiler. Diňe bu hemler Musa ruhu tarapdan hem gaty köp beýik tejribelere ew olan biridi. Ol Hudaýy yüzbe-yüz ýan-ýan çalyda görüp onuň sesini eşidipdi. Hudaýyň özü onu ýolbaşçy wezipe belläpdi. Müsirden Israil halkyna ýolbaşçylyk edip gulçulukdan olary alyp çykypdy. Hudaýyň ank edici gudratlaryny öz gözleri bilen gören ve hatta Hudaýdan ilkinji 10 tawşyrygy alan ve Hudaýyň dağdaky şöhratyny görüp köp watlap, yüzü ýalpyllap şöhret açan biridi. Ýöne şonda da ol gaty peskövünli biri bolupdy. Hatta mukaddes ýazgyda Musa barada Hudaýyň ýazgysy şeýle şaýatlyk edýär. Musa juda kiçik övünli adamny. Beýle adam yer ýüzünde başga ýokdy. Reb olara şeýle diýdi: "Meniň sözlerime gulak salyň. Eger araňyzda peýgamberler bar bolsa, men Reb görnüşlerde özümi aýan edip, olar bilen düýüşde gepleşärin. Ýöne gulum Musa bilen beýle däldir. Ol tutuş halkymyň sadyk ýolbaşçysydyr. Men onuň bilen sırly däl, açyk, yüzbe-yüz gepleşärin. Hatta ol men Rebbiň keşbini de görýär. Biziň hiç birimiz hem Musanyň derejesine çykyp bilmeýäris. Onu näme üçin henizem tekeppirlikden, menmenlikden, goppamsylykdan, öňjeňlikden yüreklerimizi doldurýarys. Tersine Hudaýdan kiçik öňlügi bermegini sorap, towba edip, onuň öňünde peselmeli dälmeýsem, täze ähde hem Yahya çümdürüji, Rebbiň ýoluny taýýarlan ve peýgamberler arasynda beýik hasaplanan peýgamberdi. Ol Reb İsa'ny görüp, ol barada şaýatlyk eden bir peýgamber. Emma özüni Reb İsa'nyň çargynyň bagyny çözmäge de münasip görmedi. Ol beýgelmeldir, men peselmeldirin diýipdi. Başga bir misal biz İsa Mesihiň ejesi Meryemde hem görüp bileriz. Ol gövresine gökten inik gelen insan olan Rebbi götörse-de, onu dünýä insan bolup gelmeginnäki Hudaýyň bir guraly bolsa-da, bular üçin hiç ýerde övünmedi. Hemişe de pes gövünli ömür sürüp, Rebbine gulluk edip, Hudaýy şöhratlandyryp bu dünýäden ötdi. Resullar arasynda hem uly üstünlükler gazanan, en köp ýygnaklar emele getiren, en köp ýerde wagt eden, en köp imanymyzyň esasy baradaky ilahy ilhamlanan eserleri ýazan Resul Pawlusdyr. Emma ol özüni kiçik öňüne alyp bardy ve ähli hyzmatyny kiçik öňlükde hyzmat etdi. Özüniň kiçik öňlükde Rebbe hyzmat edip geçirendigini bize görelde edip galdyrdy. Şeýle beýik işleri Reb üçin edip de, nädip kiçik öňlügi bu iman gahrymanlary ve Resul Pawlus saklap bildiler diýen sorak ýüze çykýar. Munyň jogaby olaryň Reb Hudaýyň şöhratyny, gudratyny, beýikligini, ajaýyplygyny we bar zatlaryň ondan gelýändigini düşünendiginden we ähli zada Hudaýyň dogry düşünjesi bilen seredip bilenliklerinden ve Hudaýy durmuşlarynyň merkezinde saklap onu beýgetmeklerinden emele gelenler. Pawlus kalbyndaky Hudaýyň kimdigi baradaky esasy düşünjesini şeýle beýan edýär. Hudaýyň baýlygy, danalygy we bilimi ummasyzdyr. Onuň hökümlerini kim düşündirip biler?
Onun yollarına kim akıl yetirip biler? Rebbe kim akıl yetirdi? Kim ona maslahat berip bildi? Hudaý bergili bolar ýaly. Kim ona zat berdi? Hiç kim. Çünkü bütün barlyk Hudaýdan bolup, ol arkaly we onun üçindir. Ona baky şan şöhrat bolsun. Amin. Pawlus özünde bar olan ähli zatlaryň, hatta gazanan üstünlükleriniň hem, hatta alýan deminiň hem, hemme zatlaryň hem Hudaýdandygyny, Hudaý arkalydygyny we Hudaý üçindigini, ýagny onuň baky şan şöhraty üçindigini bilýärdi. Ve bu hakykaty durmuşynyň, ýagny pikir düşünjeleriniň we maksatdyr arzuwlarynyň merkezinde saklaýardy. Biz hem şeýlesek, onu Rebbin söýýän häsiýeti bolan pes göwnlükde ýaşap bilersiz. Onu tekepirlikten pes göwnlüge bolan ilkinji ädim näme diýip soramagyňyz mümkin. Bu barada Resul Ýakup şeýle diýär: Emma Hudaý bize has beýik merhemet berýär. Şoňa görä mukaddes ýazgylar şeýle diýär: Hudaý tekepirlere garşydyr. Emma pespäl adamlara merhemet edýändir. Şonuň üçin Hudaýa tabin bolun. Iblise garşylyk görkezin. Şonu ol sizden gaçar. Hudaýa ýakynlaşyň. Ol hem size ýakynlaşar. Ey günäkärler, eliňizi günäden tämizläň. Ey iki göwnlüler, kalbyňyzy päkläň. Gama batyn, ýas tutup ağlaň. Gülkiňiz ýasa, şatlygyňyz gam gussa öwrülsin. Rebbin huzuruna özüňizi pes tutun. Ol sizi beýgelder. Biziň ilkinji etmeli hereketimiz Hudaýyň öňüne günälerimizi, tekebbirligimizi boyun alyp, ökünç we çyn toba etmek bilen peselip gelmegimizdir. Tekebbirligiň şeytandan bolan bir häsiýetdigini boyun alyp, şeytanyň yalanlaryna inanmaktan ýüz öwürmeli. Soňra Hudaýyň ýazgylarynda öwredýän hakykatlaryna tabin bolup, olary durmuşymyzda berja etmeli. Soňra Hudaýyň ýazgylarynda öwredýän hakykatlaryna tabin bolup, olary kalbymyzdaky düşünjelerimiziň üýtgemegi, arasalanmagy we olar esasyndaky hereketlerimizi hem hakykata laýyk zatlary etmemiz gerekdir. Günälerimizi şeýle derejede ýigrenmeliriz. Toba edip, olar üçin hatta ýas tutmalydyrs. Köplençe adamlar günälerini we olardan gelýän keýpi sapa duýgularyny gowy görýärler. Emma Hudaý biziň olar üçin ökünüp, ağlap, Hudaýdan olardan diýinmemiz üçin merhemet, güç, akyldarlyk soramamyz isleýär. Çyn toba bolmazdan çyn küçügönlük hem ýokdur. Eger özümizi beýik, gudratly, şöhratly Hudaýyň öňünde peselsek, şonu biz her günkü durmuşymyzda hem kiçigönlükde gezip bilersiz. Kiçigönlü bolanymyzda bolsa, Hudaýyň merhemetinden we söýgüsinden şeýle köp dolup bilersiz. Çünkü kalbymyzdaky tekebbirlik aýrylyp, galan boş ýerine Hudaýyň merhemeti dolýandyr. Tekebbirligi durmuşymyzdan bir gezekde aýryp bilmeýäs we bir günde hem pes göwnlügi hem gazanyp bilmeýäs. Biz her gün özümizde bar bolan tekebbirligi bir kirli köýnegi çykaran ýaly aýryp taşlamalydyr. Yerine bolsa tämiz, arasa bolan bir köýnegi geýen ýaly pes göwnlügi geýinmelidir. Pes göwnlü bolmagymyza ýardam etjek ine bu hakykatlary her gün ýatda saklaň. Birinciden, hemişe Hudaýyň beýikdigini, mukaddesligini, ajaýyplygyny we ähli bar zatlarymyzyň ondan gelýändigini we onuň şöhraty üçindigini ýatda saklalyň. İkinciden, Hudaýyň tekebbirligi ýigrenýändigini we pes göwnleri bolsa söýýändigini we olary wagty gelende beýgeljekdigini hemişe pikir etmeli. Üçüncüden, İsa Mesih Rebbimiziň iň beýik pes göwnlük göreldesi bolandygyny gözümüziň öňünde saklamaly. Dördüncüden, mukaddes ýazgylardaky pes göwnlük görkeden Abraham, Musa, Pawlus ýaly
başga da köp iman gahrımanlaryny ýatlamaly. 5-den şeýle aýratyn gudrata, päklige, güýje, akyldarlyga eýe bolan baky Hudaýyň huzurundaky perişdeleriň hemişe pesgöwnlükde we mukaddeslikde Reb Hudaýy şöhratlap hyzmat edişinden göreldi almalydyr. Goý Rebbimiz Hudaý her birimize pesgöwnlükde ýaşap, Hudaýyň söýýän balalary bolup ýaşamagymyza ýardam etsin. Mukaddes ruhun güýji, akyldarlygy we umydy her birimiz bilen bolsun diýip men siziň üçin dilek edýärin. Gadyrdan iýleşim. Sen Hudaýyň öňünde günäleriň üçin towba edip, özüňi pesellip, Hudaýyň İsa Mesih'däki bagyşlamasyny we ebedi ýaşaýyşyny kabul etdiňmi? Hudaýyň söýýän we hormatlaýan, huzuruna ebedi bolup biljek çağalar bolmak isleseň, onda munuň üçin ýeketäk ýol, günälerini boyun alyp, towba edip, İsa Mesih'iň janyny biziň üçin berendigine inanyp, onu halaskäryn we Rebbiň hökmüne iman edip kabul etmelisin. Dozak odundan halas bolmak üçin, Hudaýyň baky mekanyna girmek üçin başga çykalga we ýol ýokdur. İsa Mesih ýaşaýyşdyr, nurdur, ýoldur we hakykatdyr. Ol bizi çyn diňçliga we çyn batlyga ýetirjekdir. Onuň ine bu çakylygyny kabul et we onuň baky rahatlygyna eýe bol. İsa Mesih şeýle diýdi: Ey argynlar, agyr ýüklüler, meniň ýanyma gelin. Men size diňçlik bereýin. Meniň boýunturugymy dakanyňla menden öwrenin. Men mylaýym hem pesgöwnlidirin. Janyňyz rahatlyk tapar. Meniň boýunturugym ýumşakdyr. Ýüküm yeňildir. İsa Mesih Rebbimize gelip, ondan pesgöwnligi, mylaýymlygy öwrenenleriň bary Hudaýyň rahatlygyna eýe bolarlar. Tekebbirler bolsa, soňuna ýykylyp, baky hökm astyna galarlar. Rebbimiz Hudaýyň rahatlygyna eýe bolmak her birimize nesip etsin diýip siziň bilen hoşlaşýaryn. Hoş, sag bolun.